Sistema oturan ýerde check balans diýerler-de iňlisçe. Şeýle diýilýär-de. Ýagny güýçlüň aýrylygy hem ýagny şoň bir-birini kontroly check balans diýýär. Biri-birinden üstün bolmaz ýaly ýagdaý ýagny güýçlüň daglymy diýilýär. Hukuk kanun çykaryjy nemeler onuň ýerine ýetiriji onuň hem süýt şular bir-birini çek balans edip böler elinde. Şol ýagny Tramp bunu gowşatjak bolar. Buňa biraz zeper ýetirer, ony ýöne öň işläp duran neme bunu ýok edip bilmeýär, etdirmeýär. Etdirmeýär. Onuň Amerika toplum toplum ýöne biz entek toplum hem däl. Näme üçin toplum däl? Buny ine diýme Ahmet Aslan diýip bir türklüň bir felsefesi bar. Beýik Professor. Gaty neme diýen, näme üçin biz toplum däl diýlen nemäni gysgajyk özetläp berýär-de. Men men haýyş edeýin, bar bolsa şu ýazgyny görkezseň. Häzir görkezeýin gysgaça. Bu bu Türkiýe barada gürrüň edýärler. Türkiýe bize görä o aýlada gelip ýören ýaly-da. Ýöne Türkiýe entek toplum däl. Toplum bolmak üçin adamlaryň o näme üçin bir ýerde ýaşaýandygyny, bir ýerde ýaşan soňam bu nähili önemliligini, buňam bir çeki düzgüni bolmalydygyny düşünmesi gerek-de jemgyýetiň. Buny düşünmeýän jemgyýetler ýa tiredir, ýa kabiledir, ýa o ýa jemagatdyr, ýene şoňa meňzeş zatlar-da. Häzir şu taýda gysgaça diňledeýin wideony. Hany? Biz toplum değiliz. E hocam neyiz biz? Biz kabileyiz. Biz mahalleyiz. Biz aileyiz. Biz geniş bir aileyiz, köyüz biz. Toplum şudur. Üyelerinin hem bireyselliği, hem farklılığı, hem bilinci olan, hem niçin bir araya geldiklerini bilen, hem güçlerinin farkında olan, toplumu niye kurduklarını bilen ve bu bildikleri amaç uğruna da davranan insanlarda meydana gelen şeye toplum denir. Bakın tekrar ediyorum. Biz toplum değiliz. Biz hadi en iyi terimlerle cemaatiz. İşte, işte ha onu onu söylüyorum. O Türkiye şeyle deme özüm obyektiw baha berýär. Biz o Türkiýäniň niresinde? Biz şoňa baha bermeli. Indi.